Sıcığım sen sıcığım yumuşak. Tekler ya. Yanacağım. Cümleten akmel, horacığa 90-60-90'a. Tekler kıçırt gittim ben o. Aslında ulil ayarlı. Aylı ya o. Ben yani yollu stopsana başına tercih. Yüzüne sal kıçıklar var beni. Vapşe defen ştak dur. Ştak gelsene vapşe defen. Köpçülükte el kalır. Aymanın ay. Ne mollayacağım abi. Ne mollo. Yorogum. Ay dediydim. Sen için ilimden geldim. Ben dağlar yıkmasamam. Daşlar eylak edibilecek oğlan o. Ben tanan yok. Ulil ayalına, sevgilsine. 17 alp ver ya. Men näme? İlçe yok mu? Ovadan näme? Men yalgıyır başına tez etmeli. Tez içecek alacak boluyun. Şu an kıvırt bulatasını yapalım. Ondan biz küsün. Durdacağım. Ne etvalayın ben. Ben çıkar. Dene bak, men yala ovadan gıyır. Men yala. Bunun olmasa cemam. Bolon ok. Telefon men nereden alayın adır? Men yala ovadan gıyır. Bane? Yok o. Yine senin var. Şun. Kurun vaktın var. iPhone 17 yara mana alp berýän. Ýa-da neyse bir aýyrsak. Dost. Koşlam paderde duray gapyň adyny. Hoşoluk dağap bar ýara. Näme dost, näme? 17 haço diýip durda ara oýdaky. Issajam. 17 diýär menim. Näme dost? Bam çözgüdi. Vay, o bir sat bir poçkany. Bir poçkoda ýaşap bolmaz dost. O bir poçkoda ýaşap bolmaz ha. Bir bagyryn sat. Goý bar. Bagyrını saçtamam. Gana ýylansyň, adyň peselip, onu da men basyp öldük ýa-ni. Onu ýüregiňi sat. Dost, o ýüregiňi satsam ilkiden on ülkitjek bolsam 17 näme ýaşaçyk ilmeýän wariant ýokmy? Ulanylmaýan bir zada satmaly. Bakanna gara gözleri doňup duran şanymy, müňaşygyň süýgi ýükün gerdenimde daşanymy, bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur. 17. Men mara bunu wara nesip basa çağa çyklamaz bolanda kakaňyz maňa 17 alp berdi diýip bir gürrüň bererin. iPhone anisiýetsin oýun. Aşkym, ýöne indi biziň çağalanmak bolmaýmasa. Näme diýip dursun sen? Çağamy? Oýdetdim, o bize gerekleri bilýän. Muny billedi wallym ýazyga. Kredit mobaýly 36 ay aşkym. Dukovka gyzanna yapmaly. Size öz wagtyny iň soňky model telefonlar ulanjak diýseňiz, on kaýdan 36 ay içinde garaşyp berýär. Sebäbi kredit lüks mobaýl. Biziň ýerleşýän ýerimiz Aptawoy, Padwal, 99-njy maňa diýen kredit lüks mobaýl hemme jagda garaşýar.